Telefon ever, doglongunun ever yandan yine buradan begenler berekella çağanı begendirmek yalı qowdat yok yani. Şonu everşin yalagam, şonu ulanmana mevrat. Balam şunu qowda da uranun. Şunu o gurlöşmelidir. Şunu bir internete giraytan internetten ahlaklı da uranun. İnternetin içinde kapa-kapadatlar vardır. Şolary görüp da ya şolary öwrenip da ahlakyny daýylaýmagyn balam dip kontrol edip dur çağan telefonunu. İbrahim aleyhisselam dip dua etti dip Allah Teala peygamberimize ýatlady peygamberimizden ine keşfetdi bugüne geldi bilen size ýatlady ýanmyk diňe dua etmeklik bilen bitmeýä iş. Durmuşymyzda da çağalarymyzy kontrol etmedi we çağalarymyzyň gowy ahlakly bolmaklygy üçin ha telefon bolsun ha dünýä bolsun tapagy ýok. Şuma global meselemiz şu internet